Ey yaranlar halayıklar, bu derdime çäre ýokdur. Alo. Men şu wagt 6 minitde 2 sahypany okudum. Bu kitapda bolsa 430 sahypa bar. Men bir kitap okap bitorýançam 3 gün gerek. Ýok, men oňaramak. Näme? Näme gün bu haptana ne oldu men? Gün bilen näme işiň bar? Ura Allah ýörde. Ýeriňe geç. A men sen aýalyňa oturyna menen bir gedek. Men ayalym ulugyň öňünde hekker oturdy halamok. Sen halayan zadyň gyrwamy? Geç. Füýşde anna beýle. Maňa seretmesin, aňyrsyna bakyp dursun da şol. Uy, dura görey. Vay! Onu diýär, ýa mindirýär. Mindirden öňüne mindirjek bolsam. Berekella. Arawadym men. Saňa bolanlar. Öň bir wagtyr sypdyrmaň gitýädiň. Şuna pul dogmardyň. Okasyň gelenok, ha? Okardym. Okuman halam ok. Süýşaňyra. Kitap alyp berýärdi. Al. Näçinji sahypada galyň? 6. Okasyň gelmeýän bolsa. Men okaýyn, sen hem diňle. Bolýa. Gawunyň ýagşysyn şagal ir bolsa. Namarda duş etdiň, ýaryň ýagşysyn. Sanyň bayryna bady sawany görsem. Hatice, bir min. Men okaýyn, sen diňle. Okajak, Okajak. oka. Dehistanyň bayryna bady sawany görsem. Bahaweddin Mir Kulal reňi babany görsem.
Asmanımda ay sen, açılan humay sen, demalyan hovam men, demalyan hovam sen. Yar çali hovam, min zali يقوى فيويني يثق دوام فيوليم فيوليم يا رجالي خوا من قالي يقوى فيويني يثق دوام فيوليم فيوليم أثمانم دا آيثن açılan humaythın demalyan hovam men demalyan hovam sen asmanımda aythın açılan humaythın ömrüme dovam men demalyan hovam sen Alhamım bağlı sana, ömrün bağlay bana. Aydımlam yar sana, söylelim, söylelim. Alhamım bağlı sana, ömrün bağlay bana. Aydımlam yar sana, söylelim, söylelim. Asmanımda ay sen, açılan humaythın demalyan hovam men demalyan hovam sen asmanımda aythın açılan humaythın demalyan hovam men demalyan hovam asmanımda aythın açılan humaythın demalyan hovam men demalyan hovam sen asmanımda aythın açılan humaythın demalyan hovam men demalyan hovam sen asmanımda aythın Git yaxşı. Ana, gelen yaxşı gel oğlum. Ana geldik. Gelli. Salam kaka. Salam Salam oğlum. Uyam gowmy? Ne yegenciklemin sargıdy. Biri peynirli, biri metli. Ana. Boldymy? Ana etli, ana balam peynirli. Ben uzayınlı telefonum işlemedi şuun oğlumcan. Şu telefonun bataryasını ayırıp taşlaptırlar. Men uzayınlı ne telefon alıbildim ne özüm canıdı bildim. Bular çağa değil, bular ecit kıydım. Yegenciklem yol borslamdır men. Şunu getirdin mi sen yegenlerine yemeğe? Özler sargıdy kaka. Akşamna çağaları kuğuru kuroklat iyidirmeli değil. Bir çorbacık pişirayım kenin de Pişirdim aydenim. ya kaka. Mene gitjek etmana kaka. Şuňa dedim. Gijan rahat bolsun. Bor oğlum, Sağa gijan mağara rahat bolsun. Didar, Ulug ertir irdençki ucak kaka. bol ya oğlum, gijan rahat bolsun. Häzir berjek oğlum. Dur, şunu idirjek bolýan mı? Hawa. Yok, kıydım bolanok. Kaka bular targadylar ha. Bular sargasa da giyce yatar garna kuğuru kurok zat idirmek bolanok. Kaka bular çorba hala noklara. Çorvanı sen eydip ağlap çağanı idirmeli. Bu bolanok. Kaka yönü. Bolon öldü. Can giydim. Bolonok diyse bolonok. Ana. Häzir çorban kızdırayın. Kaka. Mene ýadadım. Şu ödüm mileliyim mer şo düzgün. Yöne birincini bişirdiňmi, ikincini bişirdiňmi, ijen janam haly ýadatdyň ha kaka. Ay, koy. Aytça gece. Ana Islamjanyň atasy bar. Şeýle bir gowy adam da kaka.
Günertanlyk nahar bişirýäňä? Agşama galan orta göşegim gerek gelýär. Yetmese de gowurdokpa çay çorba ýertdiýä kaka. Kaka salamu aleyküm. Wa aleyküm oğlum. Geldin mi tağama? Ova geldim. Hadi gel oğlum çöre geli. Yo sağ ol kaka. Kaka ne icem moran nelsin? Ecem oğlum ol aşkhanada olaymadı. aşkhanada. Aşkhanadadır oğlum. Kakan aýtdy ýatargarna gowurduk ýemesin. Aýtjany. Kaka bilen nämişin var? İştädiň Allah'ın dadını He bilsin oğlum. O kaka. Gelin näme diye? Gelin noş olsun ya kaka. Sağ olun oğlum. Sağ ol gıydım. Sağ olun. Balyalı. Ece? O mu? Oğlum Suat geldin mi? Nahar yedin mi? Hova? Yok. Oy, o nehil yok. Hova. Ay doğru da Ece. Sen geline de kalda giyeceğine dine karpı diymelmişsin. Dur. Enesi, ayda atası yeni gowurdogy götür. Ziyan. Sağlyga ziyan. Haýwanyň ýagynda kolesterin köp. Zeytunyň ýagy diňe zeytun. Sen geline de kal ha. Yumurtkanın zeytun yağına çakkara. Nämemişsin? Zeytun yağı ziyan. Sızmışsın. Oy gelin. Hey zeytun yağına yumurtka çakıp bomi. Vah, Ececan. Gowurdoklu batırmağın üstüne yumurtkocuk çakıp beräýdi. Vah. Ýesin gelýärmi? Yumurtga ýesin gelýärmi? Gowurdogy ýesin gelýänler. İyi. Giýjaň orta arasynda yumurtga da çak, gowurdoga mi? Näsen şeýt? Bolýa. Ece yumurtka çakıp beräýdi. Agy, şuna mirtipdirler da. Bular çağa del, bular äjit. Uyucugum. Şolaň iligini dikip beräýdi maňa. Borjygym. Hanelik? Ine. Bolýa. Didar. Oğlum. Şol sallançyk ödün gurnaýmasaň mene gurnap bilmedim oğlum. Oy, bar oğlum, bar kömekleş. Barçygymjan. Bolýa. Oğlum. Ötün akşamam şol çağı jırlap hiç yatırmadı bizi. Beh, bugünden bir de yatığı yok da sallança gurnamasa ogunda. Oğlum can şonu gayrat. Bolýa kaka. Bolýa. Düşüne nokta ýagdaýma. Şatenim. Bar gyýdym. Vay, jigim jana. Sallançaňy da taýyn. Mana oňaraýpdyň. Häzir Eýup janalik geleýin. Uyam. Haw? Sen gelsene. Näme? Sen sallançak dat gurnadyp yaman düşöň ýumşadyla. Eýem 2 gün bär bizde. Gowunç bilen araňyzda seni mene bab bolsa ýygyna ýel çalmakka öýüňe gaýt. Ýok, hiç adam bolanok işim kennidi. İşim diýnem taň alyp gidernidi, äkiderde. Gelinniň öýünden örlese gowy bolar. Gelmesiz bolsa gelmäýär. Ejem üçin, kakam üçin gelýän men. Uyam, gyýyz maşgala durmuşa çykan soň ejesem, kakasam ýan ýollaşydyr. Ber haladymy? Uyam, bu näde aýpsyň? Indi men ertir älim goşar ýal halady diýip işe gitmelimi?
Allahana Türkmenim ketdi Dünle telle yanlananda canlarım tedi Kervenlerin boşluğuna oğa ten bolan Darakların tedi bağıtın yan tedi Tanna tedi tarlarına pınhan cem bolan Darakların tedi bağıtın yan tedi Tanna tedi tarlarına pınhan cem bolan Türkmen'den ananın arzu umidi Füyveti ahlaki bilint maqtadı Halallığı tengel ince denedi Atır gımmatını madam takladı Halallığı tengel ince denedi Atır gımmatını madam takladı Bağıtı yardamanda ak bağıtım kimin Ak göllere tenger arkadan yodu Bir yüzünde atman birinde demin Cüp yüzlü ilhalim bakılıp yani Bir yüzünde atman birinde demin Cüp yüzlü ilhalim bakılıp yani Dinleyen Ecemcan, dinleyen. İki oğlum seninle. Yöne sen qaharlanma. Qaharlanyan uyam. Qaşın çıtmasana. Denanlar yılgısı hatan oğudun bolýar. Duygusuna erketip bilýän adam akbalynyň ýetidir. Sağ olsun aýtsaň, sağa da sağ bol diýerler. Yılgırıp baksan, izine yılgırıp bakýar adamlar. Ähli gowluklara adamın özünden başlar. Ecemcan, men başlama okuýar başlaýar. Ya diýen men İngildiye Awa. Berway kızım. Yanani. İngildiye de var. Aladaçıl olmam. Yengeli. Nerede olur? Her bir erkek kişi özüne münasip yanani. Özü kazanyanlar bağlı. Men kazanamam. Şoň üçinem kıyınmağa pul gerek orada hükman sonra barmaly. Kiçeltiğim bara, öýde işleýär, öýde gadanýar. İtlen dadyny giýýär, itlen dadyny iýýär. Sen isleýän dadyny iýip bilemok. Ýok, men iýýänem, giýýänem ýöne. Ýöne sen bakyny özleýän. Bilýän sen nähili bakdy? Ha? Bilýän sen nähili bakdy? Sen dördüncü gece gece boldum.
can bağlar. O dördüncü yılı ene oldu. Söyleme. O dördüsü bilen çağamın naharinelere elligen oğul. Şoň üçin ona has köpün vermeli. Ünsverme oğlun şaplatlara, uyan, ünsverme. Ünteremok men, halis ýarda ýanjygymja. Bahorla gidin çağa, üsketine de öýüm ähli keşigmen boýnuma. Ejemjan. Birak sagryk kära. Ine senin geliniň ýazylyp bir pök ýaly bolar. Senin batlı gülüşlerini, nemlerini, ovadın bakışlarını yerim kıyfedi. Göresim geldi anan canım seni beyle, gereğim sen yarım bu dünyada. Göğün vermin hiç başka. Dünyadaki duygularım beyri, yarımık balikini bir duşurdu. Bu dünyamın, ömrümün dinletin bebeği. Dünyadaki duygularım beyni, yarımık balikimi de doluşurdu. Bu dünyamın, ömrümün dinletin bebeğini. Should
Başla dost. Başla. Geçeyin. Geç näme yol gitme. Gören okmay. Ine tanış ol bayca. Selam Wa aleykum. Mahava düşür ya. Bu yan kaydımam şu işletti. Aydım gowolupdyr. Sağ ol. Bollunnu gittim. Sen Serdar çıralar var düzüştürsene. Men ona bekkajan edayn. Bol ya ho nämetmel aydonnu. Nämetmel olsa şunu yasan aydar. Şol bedreleri 200 sanık diýdin mi? 200 diýdiň abi. Şonu 400 edelle. Has gowwalar ýaly. Bol ya. Oglanlar. Dörtüz bedreňe taýyn. Şo çağalaram 8 sanık diýdik mi? Hawa 8 diýdiň abi. Şonu 10 kedelle. Gowwalar. Bolki, bol ya. Gelneçe? Ana çağalarım taýyn bolupdy. Anwa kofe joçelle. Kofe. Kofe. Gelneçe? Bir kofe alyp beraýda. Gelneçe? Medo. Sağ ol. Kofe bir hilerak bolin gök çay içelle gök çay. Gelneçe? Gök çay demläp beraýda. Me çayın. Getir. Başlamdyk mı? Gelsin. Haçan gelerkä? Gelir. Häzir. Palawam geldi. Çemçe algence çemçe. Gelmedin dost. Gelir. Kim gelmeli? Alham. Alham? Onna alham geler bolin maňa jaňa daý bom dost. Han täweden taýyn bolun. Çağalar durun. Janjygym. Ýylgyr aýda. Çanaça ýylgyr gayrat et. Goý ber. Sakladık. Dur. Sakla. Genneci. Can genneci. Ütgütme yerini. Durun yerinde dur şo taýdy. Ýylgyr özüňi. Goý ber. Görkeçiller görüňde renkli boýaglar. Gerekli öý uranda renkli boýaglar. Günüň nurly şehuledi
kakap. Ho, Bu gül kime? öýlenjek bolýan gyzma. Alo. Dayanç. Men dukanna. Me al. Gelne İçi sen bilen otur. garaşyp otyrys. Gelen okmy? Bolýa. Keýwany? Çaýyň getirdilermi? Getirdilerle ýöne termose demläpdirler. Bilýän men termosiň çaýyny kän halamaýanmy? Bir çeýnigi demle dämele şonnagy. Gyzlar. Çaýyny ödemläp getirin. Gerek dälini oňýan şuň bilen. Keýwany. Dayan sanam oğlum getir ya. Häzir gelýän idi, yetip gelýär. Yetip gelýär, dayanşan. Bolle, yetip gelýär diýen bolsa ýene yarım saat garaşarsyň. Men bilýän, dayanşan yetip barýan diýen soňam epesli garaşýanmydy. Ýurjujygma men bele-de. Biz gowsy şonu öýermeli, öýersen göne kıllanar. Bilýänmi özüm kim almaly? Ine men jigim almaly. Aýyň böle ýaly. Keýwany. Söýgü, goýsana söýgü wambymat. Şoň toýuny kim tutmaly? Men tutmaly. Minip ýören ulony kim alyp berdi? Men alyp berdim. Ana, gördüňmi? Sen diýeniň bolar. Kim alyp berseň şoňa da öýlenir. O kesekiden getirersiň. Maňa iş bolar. Ine özüňkiden alýan bolyn, şo howla özüňe ýe bolýan, sen şoňa düşün. Taňa gowsy bolsun diýen. Way balajyklam geldiňizmi? Size dönöyin, akıl balalam. Gelin hani. Dayanç, turnire barýan. Biz ammara gitmeli, 50 edire boýaw taýynlamaly. Günlerdaydı. Ece, häzir garaşyň. Ece, günlerdaydymy wara dayanç kakam alypdyr. Şu güllerimi dayanç kakam özü berdimi? Ulagyndan aldım. Maňa durmuşa çykay. Gülnarjan, jigim seňe bagtyň getirdi. Al. Nesip etsin sowgatyň. Näme otyrsyň? Ýör toýa taýarlanalla. Ýörüň. 18 kilolik boýagdan 50 tanan ýüklediňizmi? Anha şu salgysy aktip berin. Bunlar. O Gaýdýasmy? Gaýdýas. Sen oturaýda. Men senden bir zat sorajak. Sora ber. Adam üçin iň gymmatly bolan zat näme? Bilen okmy? Sen kän bir ähmiýet bermeýän zadyň. Sagatmy? Wagt. Men sana sowgat berjek. Wagtmy? Wagt sowgat edip bolýarmy? Sagat. Sağ ol. Hiç saçan wagty izne dolap bolanok. Wagty hiç bir pul satyn alban bolanok, hiç bir zada çalışman bolanok. Ýöne ýagşylyk üçin sarp edilen wagt ömrüňiz olýara. Şoň üçinem wagtyň ýekeje minutundan bisar bolanma. Inni gözüm diňe sagatda bolar. Men seni şu gün duşşuga çağırjak. Nire? Sen nire istesen? Aşgabat restorany. Näme üçin Aşgabat restorany? Sebäbi o taýynyň tagamlary gaty süýji. Ha, onda bolýar. Gaýdalmy? Bolýar, ýöne sen gidiver. Menim öýe degip soň barýar.
şulama qowy. Sadap. Şuna hili? Gök yakamy. Sen matan gyzyla, seretsene gowja. Dursun. Dursunjan. Salam. Gowmy ýagdaýlaňyz? Salam, gowmy özüňizem. Geldiňizmi? Hawa, Dursunjan. Idil öňkü saýlap berşiňiz ýaly soňky, iň soňky täze ýakalandan saýlap bersene. Bolly, ine şulamyzam soňky ýakalar. Şuna hilek? Şumy? Şulam soňkylardan na gowja. Ýok, biz bulaha goňşyma sappa soraňjaglan kiçik elini biziň geçen hepde pişme toýmyza dikinip gelipdir. Sen bize hiç kimin giymedik yakasyny saýlap bersene. Bolly, bägül Hani biziň soňky täze ýakalarymyz bolmala? Ine şu ýakamdan dünkü täze gelen ýaka. Aşakda kitaplarymyza molmal täze. Şolar görüşdiräýsinler. Gelneje, salam. Gowmy, geldiňmi? Näýeli? Gowmy ýagdaýlar? Gowmy özüňizem. Maňa kısan ýaka gerek. Şeýlemi? Özüň eýjekmi? Menem eýjek, jorama debin. Düşündim, bolýa. Iň täze şulary ba, gowy ýakalar. Haýsyndan gerek diýsen? Sadap gelnejemki? Hawa sadap. Tanaýanmy sen ony? Ýyllyqdaşym Dayanjyň gelnejesi. Salam, Sadap gelneje. Gowmysyňyz? Salam. Men Dayanç bilen bile okudum Hatice. He, tanadım beletle. Ine men gyjygym Dayançjanyň aljak gelinligi bukjasyna ýaka saýlaýas. Dayanjyňmy? Dayanç. Hawa şoň gelinligi. Şeýlemi? Oň bolsun. Hatice, neseret şu ýaka näýelek? Şulam täze ýakamyz da biziň. Gelneje, men soňra gelänle. Näme boldy gowmy ýagdaýy? Gowy. Taýlajak mi ýakaňy? Soňra gelerin. Bolýa. Gelişýärmi, owadanmy? Gaty gowy gelişýär. Bilýän. İşleğinde açık bolsun. Sağ ol. Didar, sen 15 mut giyeceğe galın. Men sana sagady berende 15 minut öňe süýşirip berdim. Sen giyeceğe galmadyň ýaly. Wagta melim allym diýsene. Wagt elim allymmy, almadymmy, ona biljek gel. Ýöne. Ýüregimi itirenme bilýän. Yürek? Bilýärmi Didar? Adamda 2 göz, 2 gulak, 2 el, 2 ayak bolýar. Näme üçin adamda bir ýürek bolýar? Sebebi adam ikinji ýüregi özü gözläp tapmaly. Ene mene tapdym. Ne şeyler? Didar daý. Sen hem işlep ýörsiň berde. Kim bilen gelim? Babam bilen mamam bilen geldim. Babam bilen gelim. Ýol tapaýly. Kimi? Islamy. Islamy itirdinizmi? Ýür. Ziyada. Men häzir gelýän. Ýegenim. Vay akılım eceň ýokmy? Şo ýerdemi? Vay, ine berde.
Vah balacığım menin, gel berik balacığım. Sizin kimi? Tag bol gyzym, tag bol. Bagtyň bolsun gyzym, taňry ýalkasyn, agtyjagym. Tapdyňyz mı? Owa tapdy oğlumcan. Vah ejeňden näme deyin oğlumcan. Biz gittik. Sağmanlar kaka, men berde galyan. Bol ya. Ejem bilen kakam. Men sana aýtdyma, Aşgabat restoranynyň tagamlary datly dip. Süýjü gerek? Süýjüne hasam gowy etseň bolar. Sen hey gownun ýetýän zat bir barmy? Yok, men gownum ýeten okdyýam oga, hasam gowy etseň bolar diýip aýdýan. Başlyk. Benzeňiz alypdyr. Hä, bolýa, sag bol. Başlyk? Sen näme? Aşgabat restoranynyň başlygymy? Onda näme üçin altyn toý mekanyny işleýän? Rasgal tapan ýerim. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde söýbe salym. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde söýbe salym. Dine söýgüm sana yüreğime gel dinle. Menin ýalňyz gownum ýeketek ýartynle. Dine söýgüm sana gel yüreğime dinle. Men ýalňyz gownum ýeketek ýartynle. Ziyada ziyada senin gözlerin. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde söýbe salym. Gel yarım, gel canım, ýylgyryp çyk dinleyde söýbe salym. Bakışından sevgimi duyana. Daşlaşma edidim, gel bu yana. Gideysen yaralar, salarsın cana. Gideysen yaralar, salarsın cana. Ovadan malayım, qaranda bana. Şonna men yüreğimi berdim kıysana. Şonna men yüreğimi berdim kıysana. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde söýbe salym. Gel yarım, gel canım, şatlanıp dinleyde söýbe salym. Hatice. Haw gelneje. Akdunça getir. Bolýa. Begülcan, bagtyň bolsun balydym. Şu düýüň saçak, şu ak kendirek, şu el bukça seninki. Bagtyň açyk bolsun Begülcan. Balydym baharýadym. Bu gadymy ýörelge. Hemmelerden giç ýatyp,
ör, bolgun ýagşa görelli. Tämizläp süngüň süýegiň, taýýarladyň çöregiň, gaýyn eneň salgy beren ýodasyndan ýöregin. Saçyň gaýyp onnomynna, ilmesin del gözüne, gaýym bolgun el aýaňa, diliňe hem sözüňe. Şolay inni seniň öýüň, garış gatış, alışgyn, yetmedini yetirýän, bitmedini bitirýän, gelin bolmaga çalışgyn. Kendirikde hamir maýaň daşa dönüp yatmasyn. Duz haltaňa gözü düşüp, hiç kim gaşyny çıtmasyn. Irsgal gelsin ağuluňa, elegiňe bereket. Hak gelinleň hak bedegi, hereketdir hereket. Me, bolam senki. Toýmadan ýerde deli? Elbette, altynla. Ýüregime ýardyň. Inni seni ýitirenlerini aýtdym. Ay, seýgoda bir bolwarsyga senler ýallalle. Ýöne beýle çaltamalar aýtmaýadym-da. Çaltagy del. Arda ýadanmyzdan soňam bir aýda geçirýärler nikadan. Şonda bir günne dämelemken. Hä? Bir aýda pikirimi üýtge däýerini aýtdyňmy? Sevginemedim anhamin sevgi sen yanımda durun tanımadım mı ya sen benim erkim veren barışım son kademe yetyen kanagadım mı Sevginemedim sevgilen dilime Taramasıp de çalıştılar seviletme Anhamin sevgide elim yanına Sana karıştırman sana gözletme Gyýlar arkaýynjak oturyberin, iýiçiberin. Bolýa. Arkaýynjak oturun. An gyýlar bäriňe de serediň?
Ortak geçäýin gaýlar. İştäňiz açyk bolsun. İç beriň arkaýynja. Ana ýene mehman geldi. Arkaýynja oturup berin. Salam. Salam. Maňa mi? Sag bolun. Geçin. Geldiňizmi? Sag bolun. Geçin ana. Geldiňiz moglanlar. Geçin şta oturaýyn. Geçin arkaýyn. İştäňiz açyk bolsun. Oturup beriň arkaýyn. Sağ ol. Ziyada. Jeren. Uzak yaşa. Görjeňdi ne gowlup kal. Sağ ol Ziyadajan. Yer. Uy, dur. Sen hem sağadyň men kämeňdeşmi? Howa, maňa dün sowgat berdiler. Ya sen kim sowgatmy? Howa, men kim sowgat? Maňa Didar berdi. Maňa da Didar sowgat berdi. Ýöne menki altyn. Han senki? Ha, senki gümüş eken. Sağady berende. Wagty bir tarpa tutmagyň diýdimi? Howa, diýdi. Maňa da şey diýdi. Ýür Ziyadajan, oturdaň sen geç, ýür. Ziyada? Häzir gelýän Jeren. Jeren. Doğulan günün kutlu bolsun. Sağ ol. Oğme. Oğme. Ýür geç, oturdaň. Ziyada gelmedimi? Ziyada? Geldi. Hani? Sowadynam getirdi. Ýöne gowrup gitdi. Duşuma diýdimi näme? Duşugum? Howa. Gel geç. Salam oğlanlar. Yaxşymy ýagdaýlar? İştäňiz açyk bolsun, arkaýyn oturup berin. Bolýa. Didar? Ho başlyk. Ay tuweleme. Toya gow edip sowduňyz berekella. Ine tanış bol. Dostum aman. Kalaminem. Özüm ziyadan kakasa şu. Ha. Aman öz gyzyny durmuşa çykar ya. Toýunam biziň toy mekanymyz diýe. Onam näme ýokary derejede sowmak bize wagilla.
ayda sevgimiz eserde tarih bolup kalır ya ilk sevgim nerede izlenen sen nerede ayda sevgimiz eserde tarih bolup kalır yatla sevgilim yatla her yağış yağanda karlar yağanda yatla sevgilim yatla yüzümün ağlama güneş doğanma gözüm bana derman vah koydum arman minne şu zaman seni görme anan cadı gözlüyüm bana sorgu halimi yaralı canımı bir fırsat vereyim hele düşünürmen sevgimi yatla sevgilim yatla her yağış yağanda karlar yağanda yatla sevgilim yatla yüzümün ağlama güneş doğanma ömrümüz mihmanı sevgim mihmandır dedi bir gedek seyyarız bir gedek yaşayaz dünyada sevip bilmen başkanı bakman ağlap gözleri ayday senden başka men arzum aydayın kimlere yatla sevgilim beni yatla her yağış yağanda karlar yağanda yatla sevgilim beni yatla yüreğimin ağlama güneş doğanma yatla Diytarcan oğlum dur şu tayda. Saklay oğlum. Ne oldu? Amin. Ne mi diledim? Şu köprüyeni, şu yolları kurup veren, iyiliğine halkına bağıp veren, arkada oğluma ömür diledim. Öyle oğluma da bir riyada gelin diledim. Yürü gidelim oğlum. Yürü ene. Hey ene. Ziyada ana taptım. Yitirdim.
Näme? Men günäkär. Bilýän. Ona garyn duýdam. Bilýän. Sag adam. Onam bilýän. Meni bagışla. Bagışlaýan. Ine de hormatly mehmanlar, mehriban adamlar. Şuunki davaramyzyň sebäpkärleri owadan ýaşyrmaz biziň aramda gelýärler. Dört adamlyk nahar isrif etdim, bilýärmi şonu? Ýagşyň aşagyna tap etmeýänem gowurýan. Ýada gelmedimi? Ziyada? Duşu ma diýdimi näme? Ziyada, hani gül? Dur Hatice, nämeden öýkeledin? Näme üçin jaňma jogap beriň ok? Dur. Näme boldy? Sen öýlenýän ekeniň. Ýok, kim diýany? Bagtly bol. Asman yüzüne yatsam adyny, döretdiň ýarym, söýüň oduny, aşkyň jadysy, ýakdy janymy. Yar, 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 yar. Asman yüzüne yatsam adyny, döretdiň ýarym, söýüň oduny, aşkyň jadysy, ýakdy janymy. Yar, yar, ha. Dur Hatice, sözlerim dinle barca. Dur Hatice, söýüň çykmasyn puja. Dur Hatice, yüreğim koymayınca yar, söýüň dar. Dur Hatice, sözlerim dinle barca. Dur Hatice, söýüň çykmasyn puja. Dur Hatice, yüreğim koymayınca yar, söýüň dar. Kara gözlerim yarım canadı, duşu şolu gel belle sağadı. Yalvarışın gülüm paslan yadıdı. Yar, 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 yar. Kara gözlerim yarım canadı, duşu şolu gel belle sağadı. Yalvarışın gülüm paslan yadıdı. Yar, yar, ha. Dur Hatice, sözlerim
Hatice, sevlerim dinle birca. Dur Hatice, feywim çıkmasın puça. Dur Hatice, yüreğim koymayınca yar. Feywime dar. Dur Hatice, sevlerim dinle birca. Dur Hatice, feywim çıkmasın puça. Dur Hatice, yüreğim koymayınca yar. Feywime dar. Dur. Dur Hatice. Düşünüşmelik bolly. Gülü sana kelýädim. Jigim alıp gelnecemin uyosuna beripdir. Men öýlenýän. Özüm sana öýlenýän. Toy mekanı için bedevleri, Neme? şokolat fantani, toy süýjülükleri, konfeti salutlar, dekorlar. Ine gelnece, toylardan düşürülen videolarımdan var. Göröýnýseňiz, görkedeýin size. Gelnece? Ýagdaýlaryňyz gowmy? Yekeci oğlum var. Şona ýerjek bolýan. Oy, gowa. Begeniň de gaýtam. Toydan kim etmesin, näme yetirse de toydan yetirsin. Yekecide gyýdym var. Gyýdymyň 4 tane oğlu var tüweleme. Tüweleme. Menim 4 tane çağam var. 2 oğlum bilen 2 gyýdym var. Şeýlemi, tüweleme. Maňa da siz ýaly toy etmek nesip etsin. Siz ýaly mama bolmak, ine bolmak. Her kime de nesip etsin. Ýöne siz näme üçin aglaýaňyz? Wah begen ýanne. Ýöne şu adama 35 ýyllar çydap gelýän. Ýöne üstüme gyýgyryp ýöre. Şuň toy edenmide 35 ýyl boldy. Ýadyna da düşen ogam. Salam. Salam. Gelin geçirin. Şu yeri ber karar bedegmi? Hawa. Aylanıp ahir tapdım da. Hoş geldiňiz. Salgy berip bilen o gaby. Ay senim, meniň hemme zat ýadymda. Ýöne bir azajyk sabrly bolsaň, öýe baranda gowşurajakdym welin. Ýöne onha 35 ýyllyk toýumyň sowgadyny saňa getirdim. Maňa? Hawa. Maňa me? Saňa. Sağ ol. Edigen işten açık bolsun. Sağ ol. Ýönemeň sarga niýesim gelýär-de. Ziyade günlerimizde, gelin ziyade yıllarımızda, goý siziň bagtyňyz, ýylgyrşyňyz, ömrüňiz ziyade bolsun. Arkadaşymyzyň ýüzünden ýylgyrş nury hiç wagt öçmesin. Akbarlar il, yodalar ak yolu, agar dunur kana
Yaxşı maksatları tayar